Assalamu alaikum sapara. Wa alaikum halmurat gowmun. Şükür, ağzınıza borunçuluk mu? Şükür daya. Şükür daya. Hmm. Buyur halmurat ağa. Sen bana Hal Murad ağa değil mi? Senin yaş kişi sapara her şey öyle şey diyen var onu. Ben özümü bir 10 aysa da yağdaydı duyan. Değil mi? Ya şu hormatım var. Yema sapara. Gel şu biraz başka temadan gürleşelim kıymet o. Ben ne teklif bana bir halkara tema gösteren bolcuk. Halkara diyen Türkmenistan'ın daş tovrağındaki devletler bilen Türkmenistan'ın gatnaşy. Bol. Soňky bir hepden içinde serediyat bol indi. Gurwan boly ana Türkiye devletinin prezidenti Recep Tayyip Erdoğan bilen görüşdi. Bir sonra ol ýeme ana o ýanyň Xitay Halk Respublikasynyň ulkan delegasiýa geldi. Iki ana bugünkü Watan Satan programasyny görkezip oty Owganistanyň prezidenti bilen. Üç bu 10-njy maýda Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin bilen görüşdi. 4 humanitar kömegi Owganistanyna uğratdy, Russiýada uğratdy, Özbegistanyna hödür etdi. Öz ýurdumyzdan ýykylyp ýatyryny. Şu ýagdaýlar bir topar soral döredýär sapara. Şol zanyny men näde? Näme üçin beýle boldy? Ol halkara temadan koronavirus barada ol Birleşen Milletler Guramasynyň başlap ta bütün dünýä saglygy saklaýyş Guramasynyň agalaryna başlygyna çeldi. Soň ol birikmedik devletleriň 41-42 ýol başçysy ýygynyň ondan ol jogap soradylar. Şol keselçilik bar. Qarab, bolup geçýän zatlar şol Türkmenistanyň daşyny bir topar soraw döredýärdi. Ýurdun içindäki halkda, ýurdun daşyndaky milletde de nähil beýle bolýar. Indi şu mesele bardy, biraz söhbetleşýär diýek. Halmurat dünya karantinna. Hemme döwletler. Doğru. Hiç yerde de şular ýaly syýasy aktivlik ýok. Ben şonu görýänne. Debebi ýanky howa ýollarym ýapykda. Onu öňe telefon bilen ýa-da şolar ýaly internet urgamyň süýlen gürleşilämese gürleşilen nokta eýlek döwletlerin şundalar. Birek ýykmançylygy alyp döwden döwürderler. Men pikirimçe ýanky döwletleriň içinde her döwletiň öz nemesi bolýar da, agenturasy bolýar da. O men bilişimçe, näme analizim. Şolary Gurwan uly kabul etdimi? Birinji soraw. Şolary kabul eden görkezdilermi? Näme prezidentlik? Yok. Yok. Diýmek Gurwan gelli ýok ýa-da ýogy ýakyn. Ne deýispasobyn diýerler-de. Şoňra etkilerim aýdýa kimiň algysy bar bolsa, kimiň gyzygy nemesi bar bolsa, interesi bar bolsa, ne şolar aktivleşmalar. Indi şu wagt ýanky Xitay'a algysy normal gelen bolmaly. Ýa-da bizim bergimdi kim berjek, näýlek berjek diýilen sorawlar. Orta nemetmedi. Onuň Xitay bilen ýanky söwdasy çoň üstünde durasym gelýär-de biraz. Aýdy barsaplar. Halmurat Türkmenistan ýalak bir adamlyk ýurtlar, döwletlerde akyl duranokda, akyl durmalam däl. Şo akyl çoň üçin akyl, şolar ýalak ýerde durmadlyk üçin akyllar. Döwlet akylam ýok. Inni bir unita dogrusy çoň akyly bilen döwlet kontrakty baglaşylan. Onda hiç kime ne aýan edilýär, ne beýan edilýär de. Şoň akyly bilen kontrakt, ýanky Xitay bilen kontrakt baglaşylan bolsa, onu Türkmenistan dudaga düşen bolmaly. Öýden gowy düşen bolmaly.
Yönüm önüdür. Sebäbi ne analiz edip görseň, şo turwadan akkan gaz bir ýylda 165 milyard dolar ýerdeji bermeli. O Türkmenistanyň Kytaýa şu wagt 12 milyon 14 milyard milyard şolar ýalyk bergisi bar. Dip nemediler de geçýärde. Geçen ýer. Yani o näçe ýylam akypdy. Hani o pullar. Bergisi hem üzülmeli, hem adam okupad edilmeli. Ança pul. Ödem döwletde de kadnatynda pul ýok. Hem bergili, hem ýüp gitdi, hem it gitdi diýen ýalyk şeýler bolýar da. Ene bir adamyň akly bilen ýörýän döwletleriň nemeti ykbaly şu. Kytaýlara men bilişimçe Raşid Meredov kabul edipdi de. Kytaý delegasiýasyny. Prezident görünen okda. Yok, prezident kabul eden o. Demek prezidentiň ýok. Ya da tıçıp ýatyr, içip ýatyr ýani ýene şunlalyk. Ne diýis basoby? Bu bir. Demek şo taýda gara kardinallar şu wagt diýem şolong nemesinde de eline de şolar diýem neme çykdylar da. Takna çykmaly, mejbur. Yani bergili ýurt kim bilen gürleşýäni bilmeli. Berdimuhammedoň ogly bilen gürleşen o. Demek ogly meýen nijeles diýilýär-de orçusy. Sebäbi biz näçe wagtlap ýerlek gelýär, ol ýanky ýerine oýuljak adam çıt-pıt etmeliler demesi, ses çykmaly bir ýerden demesi bolmaly, he? O delegatlarym ne Raşid Meredov kabul edýän bolsa, o ogly tohum tiýiji bilen nijelet diýilýär. Bu oýunlarda oýun çeýli oýnalýar. Ne onu görürsüňiz. Bu işler şeýle gidýändir. Almurat. Ortaýadyň demän gyzyklanýany, hemme jeniň gyzyklanýany eýem Berdimuhammedow ýok ýa ýogy meňde şol bollar. Eýem demeden çykan her kim eýem o datlary eýem ýanky tesiz bromolar ýöňünden bilýär-de. Olaň hereketiň janlanýanam şondan. Indi häzir gara kardinallar böyle kartlaryny oýnamalylar. Ene on ayarlı olanları var, nemeleri var, olaram o patı putusunu alıp kaçıp bilseler kaçara da yeri yok bu at. Ne olam nemeti neme. Situasiýa men görýänim şunlalyk. Men ýalňyş bilen wagt görkezler, sebäbi ben näme olar kontrakt baglaşyna çıra tutmadymy? O gowwaly bolsa halkada ýetirdiler, ýöne gow bolmalylar. Ýurdun döwletiň peýdasyna bolmalylar. Peýdasyna bolan bolsa bunu reklam edip gaýra ýörürdiler. Demek prozraçnyňy ýok bolsa aňyrtynda oň sebäbi bolmaly ýokmy? Sebäbim görünip dur, hem kadna boş, hem bergili. Ödlerim ne bir geň dat barda. Türk firmalary Türkmenistana guruluşy edýärler, ha? Bizim bu halkymyz şo guruluşy eden, ýa şoňa meňdeş nemeler öýüne hyzmatkär. Altyn pulo guruluşy etdirýär. O ýyllar geçmäne beýem ýurdun ýarty şoň hyzmatkäri. Şu wagt Kytaý turgo çekip ýör. Bizim gelin gıydılamızda çenli Kytaýlan hyzmatynda şu var. Ne Türkmençe bu tüjaretiň nähile aňlatmalygyna bilem ok Almurat. O kim bolasy gelýän bolsa bizim halkymyz şolary işe çağırmalylar, şeýle düşünmeliler.
Şu wagt Xitayla gullap. Bizim gıydlamız Xitaylara durmuşa çıkýarlar. O durmuşam däl, şu taýda nemeden de öýünde hyzmatkar gyrnak galagat taýýarlar. Xitay işler. Şu Türkmenistan işine Xitaylar. Yok deme öwre tönne demede şolar ýaly. Lewap taýan şeýler nememe. Ne şu gaz nemeden 165 milyar ýylla pul gelmeli. Mene sorak barsa. Mümkün sözüm bolýar. Şol gaturby dolu güýjüne işlerine şonça pul gelmelimi ýa şu mal çykarylýar. Faktu. Şu wagt gidýän pul nemäň emes. Gatkan pullar mı olsa? Kän bolsa da, az bolsa da, sen üçin kän, olar üçin kän däldir belki. Bilemem. Şu gaz ýataklardan çykýan nemäň emesse, suwmasa şu. Dünýä narhyny. Ýok. Mana Men şu gaz barada bir eşden zadym bar. Bundan bir küçülüyor şu Türkmenistanyň gaz sferasy bilen gyzyklanýan bilermelen ýazyşyna görä. Mesela Türkmenistanyň gazy Xitay Halk Respublikasyna dünýä narhyny bar narhdan ýarymysy ýa ondan maşak narhdan satylýar. Şonuň üçin şol Orsiýetden aktarıljak gaza da Xitay'a aktarıljak wasilasi beri diýilen ýemesinden aktarıljak gazyň bahasy gymmat bolmaly. Näme üçin? Sebäp Xitay Halk Respublikasy Türkmenistanyň arzan gaz alyp duran ýagdaý bar. Men şular ýaly ekspertler Almurat, ekspertlerin ağzına sıçralı. Gaz var, bahası var, dünya bahası var, gazın abiyomu var. O ekspertler, o eydiydi, bu beydiydi, kim 5 mant verdi, şöyle yarak ekspertler statya yazıp veriyorlar. Gazın kubaturası var, dünya bahası var. Ütkep duranım oldu, ütken şkalatı bilen ölçep bolýar, sarap bolýar. Ben ekonomistmen, çünkü bu da atları yer gaşağına näde boğurladılar, o da nemeleri gerek ki bize. Gazın abiyomu var, bahası var, dünya bahası var. Şuradan az satmalı da, pes satmalı da hiç nemesi yok. Hukukları yok. O halkın malı. Bu da atlar ne şeyle çözülýändir. O ekspert, o deydi, bu ekspert bunu yazdı, onu kellen karıştırıp görme. Abiyom var, bahası var, köpöldiyen koy paranı üstüne üstüne. Ve iş şeyle edilýär. Doğru olanına da şey deyip doğru oluyor halbuki. Cevap verilene de şeyle verilmeli. Ha doğru. O eyleden çekilipdir, beyleden çekiptir, pulumuz olmayandır näme, o ertekleri ejesine kakasına. Nemelerine aydip versin. Ne soğuk şeyle oýlaýandyr. Çykýan nemen abiyon vardır, dünya bahası vardır. Ha, turbo geçirensin, onun bahası vardır. Sen ondan ayırarsın, neme dersin, nemesi olur. Ben düşüneceğim şeylere kalmırat. Ben ekspertler bilen işim yok. O nemeler bilen. Abiyoma seyredýäs, bahasını seyredýäs, köpüldýäs. O galan ertekleri öz aralarına bir-birine aýdyp bersinler. Ana. Bärde bir zat barda gaz meselesine gelen bir Niýazowyň döwründe şu açyrçygyny bulaşdyran sanlar var da sifirleri. Men ýadymda galany 91-nji ýylda SSR döwründe Türkmenistanyň 89 milyar kubmetr gaz her ýyl çykarylýan eken. Ýa-ni merkeze aktarylýar Türkmenistanyň içinde ulanma. Soň SSR ýykyny şol hiç tatgydanak 5 milyar diýdiler, 10 milyar diýdiler. Yani o gaz turboları hem skvajnalardan gidip duran gaz akıp durdu. Onu yapmak bolun akta turban. Bir döwürde geçen akdy, gaz akan akdy. Hemmesi yarılmaz. Gaz meselesi şeylere elmide ama da şeyle olmalı. Şoň üçin bu zatlar açık. Aýdylan o halka
yani yapıp kapılan arasında yani molyanla demeder. Hiç kime de hiç kim hata veren yok. Şonu etme uçuyum ne halkı ul edip böylür de. Ödem korkutup böylür. Yani ben eğilleşlere bir zat yatladım geliyor. Türkmenistan'ın konstitüsyosunu, haysi bir kanunlarını halkı korkutup saklamalı lilen madde var mı bir yerde? Yok, olmadı. Yok, olmasın. Şimdi şonu halkı korkutup saklap öğrener ayaydın. Ne biri yüzünü örközde yiğidinden adım iyi verirlerdi. Ne o arada da ton ayrıtın gürleşir. Ya adamlar yüzünü örközüp gürlemeli. Ne mahrum edilende. Yani ikimizin adam yalıp gürleşmemiz, iki tane Türkmenin 5.000 kilometre uzaklukta Türkmenistan'ın. Arkayın demeden yani adam yalıp gürleşme hukukunu iyi olanımız adamları yani şok yaradan olmalı. Ne oyun başlanam sonra ne Türkmen olum gürleşip bolyan kendini alak bir türlü reaksiyon oldu da bir özünde maraşamız yoktu halbuki. Ne şu derece yetirilerinin esası sebeple şu pullar oynuyor Halmurat. Onun için halkı gulleyen başka da adım ediyorlar da bulur. Ne ortayadan gelip bir öğren olur eğen biliyor. Yani unitada uğurlap bir öğren yiyip eğen ölmedik ortada değil derler. Yani ne mı ya işe yarayan Mehmet'i yok. Yani kara kardinallarım bulun tohum bile yok ederler öyle. Ne oğla yiyem yok deyip patavede. O prezident olacak oluyor, o neyem olacak oluyor, ne öyle tügürükler vurgu diye olur. Ben daşından görüyen nemem şu da. Olmasa deme karantina hem verdi. Samolot için o içeri. Doğru. Her biri öz interesini, öz adamını koymalı ya, öz nemesini garantiye almalı. İnteresini, şu devletlerdir. Cezası, yani ya, kömek doğrayandır ondan bundan. Özleri. Ne? Menden doğrusu ben yankı taşları yurt boyunca spesyalistlerle ben biliyorum yankı hatap kitabı işte. Ben o stolun aşağı nakılları tanım yok. Ya hilek gürleştiler ne. Dünya bakadı var. Kadın. Çıkıp duranın kubaturası var. Tatip bilmeyenim mordan kendini yakar. Onun aladeti yolundan ediliyor da. Son için akıl taklanıyor. Akıllı yurdun taşına çıkarıyarak edilen nokta. Ya bulur yurtta akılın durması mümkün hem değil. Yine kaltaman olup yaşap bilirsin şulur yarak. O da yani yıl yetken şeyler. Ya yıllarların yetkenlerin bakın ödüllerim ne mi diyelim. Halmurat menden doğru sana ne şulur yarak cevap. Kalanın bir ekspertlerden doğru sen. Ay yok, ekspertlerden soracaklar. Ben öyle bilgen bizim bet bakçılığımızın ulusu şu Türkmen halkı şu nevtin gazın bol yerini yaşap verdi ya doğuluptur. Şu da atlar bolmadık. Pot olmasa da bolmazdı. Yok, Halmurat. Ondan değildir. Ben on TV evine oturmayın. Yani, bolunda at bollu. On TV evde mi diyenin bilene bol ütköcük at yok. Yani şu oyunu etme için halkın gözünü hatta ardan neme bilen bağladılar da. Şuna aklımda yetmedi. Bizim kayıt ya da onu bir yankı. Neme dediler bir de klan o
Tamam. Klan nomenklaturo ýene burada akıl bu zatlara gaty öwretýär. Oşo klan nälerden sonra şu wagt dähili ýagdaýlar dähili. Şol adamlar oturan orada şu zatlaryň bolmasy mümkin däl. Ýöne olary ýa nomenklatura diýip çapak çalyp bırdyrdylar. Ne? Bolyan oyunlar şeylere kalmırat. Yurdun ýagdaýarynyň kıylaşıp bar yani. Öňüňizde de açlyk, siz aýdyşyňyz yani. Olam görünüp dur. Kanada da ýeke köpük pullary ýok. Diye Türkmen halmara. Olaryň ýurda maşakkar tapara. Hem havara göre. Şu daşyň akryp içine girmesin. Näçe mümkin orada karantin uzağa çöktürjek. Hemme zat ederler. Pul üçin edýärler. Halmurat, ulu pul üçin edýärler. Edip bilerler ýöne şoň üçin halka oýunmaly. Ýurda eýe çykmaly. Halmurat. Ondan başga da galan problemler madyr bolýany ýurda eýe çykmaly. Ýa. Başka ýanky bular ýalak näme problema siýasy ýa eýle-beýle problemalaryň gaty üstünläki zatdyr. Ýurdun eýesi ýok. 30 ýyl bar. Owo. Ya dönüklük içinden. O şoňa da hyzmat edýärler. Bizim öz türkmenlerimiz hyzmat edýär. Hedil edip. Näme kommentlerini atlaryny okap görýänler tuturlar. Inni diňe gul bolmak, orada Türkiýede ýa-ni başga ýerlerde garaýşlyk ul näme? Kitaýlaryň öňünde gul bolmak. Öz ýurdunda turan ýerinde. Hem oturan yerine, hem baran yerinde tapawut ýok şoluň hyzmatynda. Daşyndan gelip sen iş berýän, albyrat, altyn pul bilen. Sen hem halkyň şoňa hyzmatkar bolýar da, şoň gapysynda. Ýa-ni nahanyň biş düşün edýän, kirini ýuwýan. O gerek bolsa, beýleriň ulanyp bilýärler. Şeylerek o namysçan millet bolduk. Şonom Türkmen ýigitleri goraýar. Şu situasiýady. O men bir pehlwan, ýa men dünýäň çempiony, ýa dünýäň nämesi, ýa. O ýene biri, ýa o biz o beýik prezidentimiz goraýar diýerler. O. Ne halmurat şeylerek. O menden sorasaň jogabym nagt, onuň buly kendi soralar näme diýip oturma ustaýdy gutura el halmurat. Otural tapara şoň men kan manymam ýok, urumam ýok şol. Habar geldi de cevabım farap etrabyna. Hani 25 saat çağa şol soňky jana, soňky mektep, guturan egzaminiň jany bar da hoşlaşyk mektepde. Soňra eşigine pul tapylman üçin öýde nasy berilipdi, 5 saat. Heýserat da bilen getirmene näme diýjegimi bilemez tapar. Ýeňse damarıma tapdy. Heýse bir ýene ata şu boýa ýetirýär bäbeklikde. Ene uçurum bolmaly gidip durmuşda öýlerini tapmaly. Çağa mektebe şu soňky janyny geýme, eşik alma ene atasyny mümkinçilik ýok. Bilen gidip şoňa gahar edip namys edip öýde nasy öldürýär. Sebäp beýleki dengduşlaryna bar, bunda ýok. Ya olar ki karda boğaca tapıptırlar, bulardan ne satara da zat ýok bu maşallah. 5 saat, dine bir etraf içinde. Näçe etraf bar Türkmenistanda.
Ene öz halkyma da ýetirilen derejesi şu. Şoň üçin men kän manym ýok şu dogrusyny aýsam tapara. Ol ya Halmurat Ustaýda neme däýil guturaýly. Bor İýleşler ýa vatandaşlar dem sag otur, onu erti dowam etdirer beýlik tema.